Saçlı Dursunowa näki arkadaş eger Lukmançylyk ortak näre mekdebine Oglawat ejäniň ömür ýoly türkmen zinarlaryny nusgalyk ýol ýörelgi maksat geçirildi. Maksatyň şäherlerine sergi ýaýwananylyp, şähere medeniýet we sungat ustalarynyň aýdym saly çykyşlary botgaşdy. Maksatda çykyş edenler türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň mehriban käbesi, hormatly prezidentimiz Arkadar Gahrman Serdalymyň enesi Oglawat ejäniň geçen ömür ýoly barada giňişlendirip geçdiler. Hemde Oglawat ejäniň durmuş ýolunyň türkmen zinarlaryny nusgalyk ýol ýörelgi bolup durýanyny bellediler. Bellenşýaly manily ömrüni el ýurduna, mehriban ojagyna, nesil terbiyesine bagş eden Oglawat eje watansöýçiligiň, insanperwerligiň, adamkärçiligiň, maşgala mukaddesligine wepadarlygyň, milli gymmatlyklara söýgüniň belet nusgasyny görkezdi. Şeýle-de maksatynda dowamyny Oglawat ejäniň milli gymmatlyklarynyň döwrebap derejede öz sürmegine, halkymyň asyrlary aşyp gelýän ýörelgelerini dowam etdirilmegine, el işlerine juda ussat halipe hökmünde bu beýik sungaty nesillere geçirmekde, munasip şägirdleri ýetişdirmekde, ören oly işleri bitiren ýonatarly. Çykyş edenler Oglawat ejäniň türkmen zinanlary üçin ýol ýörelge öwrülen nusgalyk ömür ýolyny mekdep edinip, ýaş nesilleri halkymyza hemde watanymyza maşgala ojagyna wepadarlyk, milli sungaty söýmek, goramak we dowam etdirmek ruhuny iň asly milli ýörelgeler esasyna terbiýelemekde ihlaslarny gaýgyrmajakdyklaryny ananyrdylar. Maksatyň dowamyna medeniýet we sungat ustalarynyň ýerine ýetirmeklerini aýdym salar ýaňlanyp, sungat eserleri ýakynlaşyp gelýän halkara dinanlar günüň hormatyna dinan bagtyýarlygyna we padarlygyna ene söýgüsine we ihlasına bagşlanyp, olar häzirki döwürde topragyň bahar howasy bilen janlanýan, pursatlaryny emele gelen gözelligiň nusgasy hesaplanýan gen gyzlaryň wasbyny ýetirýän sen agurly.